İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvildi bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvildi bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban izleyiciler. Hoş geldiniz bizim şugunki programmamıza. Men sizin şugunki programma koşulup bilýäningizde ören şat. Biz geçen gepleşiklerimizde ýadyňyzda bolsa, günäden üstün bolmak barada sizin bilen gurrun edip geçipdik. Nädip günäden üstün bolmaly? Ýadyňyzda bolsa, biz käbir aýatlary sizin bilen seredip geçipdik. Ene şol aýatlaryň biri Dawud patyşaň dilegi. Zebur kitabynyň 18-nji baby, 13-nji, 15-nji aýatlarydy. Gelin häzir ýene bir gezek şonu okalyň. Eýsem öz ýalňyşyny kim aňyp bilýär? Meni gelden ýazyklardan tämidle. Öz benläňe görä betpärlik günälerinden olar höküm sürmesin meniň üstümden. Gory. Men aýypsyz bolaryn şonda. Pak bolaryn, güýçli bitabylykdan. Agdymyň sözleri, yüreğimin oy pikirleri, goý seniň huduruňa kabul edilsin. Ya Rab, meniň gaýam hem halasgarym diýe. Edilşi Dawud patyşaň dile geçýäli, biz hem şeýle dile getmeli diýip men geçen gepleşigimizde şeýle tamamlapdym. Sebäp ol bilýär, ol öz benläňi diýe, uluňy betpärlik günälerinden özüň gorap sakla diýe. Şolar men üstümden höküm sürmesin diýip ötýär. Men şonda aýypsyz bolaryn diýe, hem pak bolaryn, güýçli bitabylykdan diýe. Ýene de 15-nji aýatda biz şunu her gün dile getmeli. Günnelik durmuşymyzda agdymyň sözleri, yüreğimin oy pikirleri, goý sen huduruňa kabul edilsin. Ya Rab, meniň gaýam hem halasgarym diýe. Biz hem şeýle İsa Mesih'e günnelik durmuşymyzda Hudaýyň öňünde şu täze gün daň atýa şu turanmazdan biz şu dilegi her gün Hudaýyň öňünde şeýle dile getip bilýär. Sebäbi biz käwat öz kalmada näme bardygyny bilip hem bilmeýär. Ene şu Zebur 18, 13, 15 siz hem öz durmuşyňyzda Dawud patyşaň dile geçýäli, dile getip bilýäňiz. Ene men şugunki gepleşigimi sizin bilen şol Hudaýyň mukaddes kitabyny, mukaddes sözüni nähili okumak barada dowam etmekçi. Sebäbi men bilýän biziň her birimizde de Hudaýyň sözüni nähili okumak barada soralar bar. Men şu dilek üstü bilen şu temada sizin üçin wagt geçirdim. Men esasy maksadym şu gün size öz günnelik durmuşyňyzda Hudaýyň mukaddes sözüni nähili okumaldygy barada ýönekeýiji ýollary size görkezmeklik isleýän. Ene şu temaň adyny men özüňi Hudaýa makullanan ýa-da Hudaý tarapyndan halanan hökmüne hödürlemek diýip men şeýle atlandyrdym muny. Hem şu şol mukaddes sözi okamagyň 3 ýoluny sizin bilen 3 ýönekeýiji ýoluny sizin bilen seredip geçmekçi. Hem şu ýerde öwrenjek zatlarymyz sizin günnelik durmuşyňyzda uly kömek eder diýip umyt etýän. Hudaýyň sözüni pak ýürekden okamaga size kömek eder. Ene Hudaýyň ahiretde bizi Hudaýyň sözüni nähili okap, onu nähili beýlekler bilen paýlaşandygymyza görä höküm ediljekdigini siz bilýäňizmi? Biziň her birimiz şol ahiretde Hudaý biziň her birimizi öz öňüne çagyrýar, biz Hudaýyň öňüne hasawat bermeli bolýar. Ene bu barada 2-nji Timoteus kitabynyň 2-nji babynyň 15-nji aýatyny Pavlus bize şunu ýatlatýar. Hudaýyň huzuruna öz edýäninden utanmajak,
haqiqi taglimaty dogry öwretýän işçi hökmünde durup bileriň ýaly can tenden ihlas etdiýär. Ene Pavlus bize şol ahiretde, şol geljek gün barada şu ayatlaryň bilen duýduruş berýär. Şol Hudaýyň huzuruna şol gün duraňla diýsen öz eden işlerinden utanmajak hökmüne durup biljekdiň barada şu wagtdan eýän pikir etdi. Hem özüňi utanmajak işgär hökmüne Hudaýyň öňünde durup bilmeňi üçün şoňa ihlas et şu wagt jan tenden bar güýjüň bilen özüňi şoňa taýarla. Utanmany Hudaýyň öňünde durany utanmadyň ýaly. Hem näme diýe hakyky taglimaty dogry öwredýän işçi hökmüne durup bileriň ýaly can tenden ihlas etdi. Can tenden hakyky taglimaty dogry öwredýän. Biz Hudaýyň sözüni ellenmede gaty teresap bolmaly. Täbi şu günkü döwürde siz bilýäňiz her hili mugallimler bar, kalp mugallimler bar, peýgamberlik edýärler eýem. Ýöne biz şu Hudaýyň mukaddes sözüni görýär. Şunda ene şu Hudaýyň bize aýan edilen, doly aýan edilen mukaddes sözü. Köne ähtäde ähte. Öňkü peýgamberliň döwründe Hudaýyň sözü ýokdy. Ente Hudaýyň sözü ýazylmadykdy. Pawlusyň döwründe de, Petrusyň döwründe de Hudaýyň sözü ýok. Şoň üçin peýgamberler şolara Hudaýyň sözüni ýetirdiler. Ýöne biziň şu günkü günümizde Hudaýyň sözü doly biziň elimizde. Biz nähili bagtly, nähili ýalkanan. Täbi Hudaýyň doly sözü biziň öz elimizde. Şoň üçin birisi de peýgamberlik ýa-da menne aýalyk bar diýse, siz şoňa teresaplyk bilen teretmeli. Hudaý eýen bize aýalyklary, peýgamberlikleri öz mukaddes sözüniň üstü bilen berdi. Könäkde näçe peýgamberlikler bar. Şolaryň sözlerini biz görýäs. Biz gaty teresap bolmaly şoňa. Kalp mugallimleri. Şoň üçin Hudaýyň sözüni tüý sürekden hem ihlas, can tenden ihlas bilen okasaňyz, soň şol ahiret günü gelende siz Hudaýyň öňünde utanmarsyňyz. Hudaýyň öňünde durany utanmaýaňyz. Eýsem hakyky taglimaty öwredýän işçi hökmüne siz Hudaýy razy etdiňiz, Hudaýy hoşal etdiňiz. Hudaýy tarapyndan halanan aýal ýa-da erkek bolup bilýäňiz. Şoň üçin men size şu zatlary ýatlamaga çagyrýan. Her birimiz şol ahiret gününe Hudaýyň sözüni nähili okap, hem şonu beýlekleri nähili öwredenligimiz barada, beýlekler bilen nähili paýlaşandygymyz barada her birimiz maslahat bermeli. Hiç kim bundan gaçyp bilmeýär. Täbi Hudaýyň mukaddes sözünde diýär, şol ahiret günü gelende Hudaý ölüleri hem diýereltýär. Diýerler ölüler hemmesi Hudaýyň öňünde durup hasabet bermeli. Her bir edilen iş üçin, her bir aýdylan söz üçin. Hem hoş habar biz nähili paýlaşdyk beýlekler bilen. Şolar barada Hudaýyň öňünde hasabet berýär. Şoň üçin men sizi ýene-de bir gezek şeýle ruhlandyrmak isleýän, Hudaýyň sözüni ihlas bilen jan tenden okap, şu ýerde aýdylýan zatlary dile edip, Hudaýyň mukaddes ruhuny ondan soraň o sözde hakykat açmaga taýar. Kalp mugallimleri olardan gaça durmaly. Her bir eşitýän zadyňyzy Hudaýyň sözü bilen deňeşdirmeli. Hudaýyň sözüne gabat gelýärmi ýa-da ýok. Eger Hudaýyň sözüni okamasaňyz, onda siz näde beýlekleň aýtýan zadyny deňeşdirip bilýäňiz. Hudaýyň sözüni bilmek gaty wajyp. Ene sorag biz şeýle sorap bilýär, şeýle sorag bolup bilýär. Şol Hudaýyň öňünde duramyzda men sizden şeýle soraýan şu wagt, şol ahiret günü gelende biz Hudaýyň öňünde münasip bolmak, siz Hudaýyň öňünde münasip bolmak isleýäňizmi ýa-da utançly? Ene şu barada oýlanyň dedi. Men Hudaýyň öňünde ahiretde münasip bolmak isleýän. Goýşetdiň diýmegini isleýän Hudaýyň. Men bilýän siz hem şonu isleýäňiz. Şoň üçin şu Hudaýyň sözüni okap bar üntümidi güýjümidi şoňa bersek, Hudaý şu zatlary görüp, ol bizden razy bolýar. Ene görüşmedi ýaly mukaddes kitaby nähili okuýşymyzyň tapawdy bar.
Hudaý bilen gatnaşygymyzy hem beýlekler bilen bolan birege bolan gatnaşykda tapawatynyň bolýandygyny biz görýärdi. Hudaýyň öňüne hasabat bermek üçin biz ine şu soraga jogap bermeli bolýar. Men tede şu soraga barada oýlanmaga da çagyrýan. Hudaý bize mukaddes kitaby näme üçin berdi? Belki siz öz durmuşyňyzda da şonu soransyňyz ene bize Hudaýyň mukaddesini şu wagt meň elimde diňe täze äht diýeni bizde köne ähtem bar. Näme üçin Hudaý bize öz mukaddes kitaby, öz mukaddes sözüni berdi? Ene biz bilýäs, Hudaý biziň özüni bilmegimiz hem onu özüni tanamagymyz isleýär. Biz Hudaý nädip tanap bilýär? Diňe o Hudaýyň öz mukaddes sözüniň üstü bilen tanap bilýär. Şeýle hem Hudaý biziň özüni şöhratlandyrmagymyzy isleýär. Biz Hudaýyň mukaddes sözüni okaýar, Hudaýy tanaýar, soň Hudaýy şöhratlandyrmaly biz. Nädip şöhratlandyrýar Hudaýy? Hudaý beýlekler bilen paýlaşýar. Hudaý barada, Hudaýyň mukaddes sözü barada, Hudaýyň hoş habary barada beýlekler bilen paýlaşyp, hem Hudaýyň öz durmuşymyzda etýän işleri barada, gudratlary barada paýlaşamyzda, ene şu zatlar Hudaýyň adyna şöhrat getirýär. Ol özüni bize tanatmak isleýär. Ýöne bize tanatmasa, onda bize onu nädip şöhratlap bilýär Hudaý. Tanamasak nädip ona iman etip bilýär, şeýle dämi? Bilmeýän adamyza, tanamaýanymyza biz nädip iman etip bilýär? Ine gündelik durmuşymyzda da tanamadygymyza biz ynam etip bilmeýär. Aýýöne Hudaý bilen hem şeýle. Hudaýyň sözüni okap, Hudaýy tanamasak, ona biz iman etip bilmeýär. Ine şoň üçin hem Hudaý bize öz mukaddes sözüni berdi. Şol sözüniň üstü bilen bize özüni tanatmak isleýär. Hudaýyň iň esasy maksady, şol öz mukaddes sözüni bermeginiň esasy maksady, mukaddes kitap 3 soraga jogap berýär. 3 tane soraga, 3 tane wajyp soraga jogap berýär. Ine şol durmuşyň iň wajyp 3 soragy näme? Birincisi, Hudaý kim? İkincisi, Hudaý näme ol? Näme meňleş? Kime meňleş diýýär? Üçüncüden men Hudaýa bolan gatnaşygym nähili? Ene şol öz Hudaýa bolan gatnaşygymda men nähili hereket etmeli? Ene şu soraglary jogap berýär. Hudaýyň kimligi barada? Näme etýänligi barada? Hem men Hudaýa bolan gatnaşygymda, oňa bolan gatnaşygymda nähili hereket etmeli? Ene şu soraglary jogap berýär. Haçan biz Hudaýyň mukaddes sözüni okamyzda hemişe Hudaýyň kimligini, oň näme etýänligini, hem men oňa bolan gatnaşygym barada biz hemişe pikir etmeli. Ene men şu gün şu zatlary siziň bilen bile seredip geçmekçi. Haçan biz mukaddes kitaby okanyňyzda siz hemişe şu soraglary ýatda saklaň. Täbi Hudaýyň mukaddes sözü şu soraglary jogap berýär. Gelin nähili ýollar bilen biz mukaddes kitaby okamaldygyna seredip geçeliň häzir. Her sapar siz Hudaýyň mukaddes sözüni alyp, şonu açmadyňyzyň öň ýanyna mukaddes ruhdan, Hudaýdan dilek edin. Hem öz şol kalbyňyzda ýaşaýan mukaddes ruhunyň üstü bilen tede öz hakykatyny düşündirmäge kömek etmegini Hudaýdan soraň. Siz bilýäňiz, eger siz İsa Mesih'e iman etýän bolsaňyz, o mukaddes ruhy siziň kalbyňyzda ýaşaýar. Biz şoň üçin hem Hudaýdan dilek edemizde mukaddes ruh maňa hakykatlar aýan etdi. Şeýle Hudaýyň sözüni okamazmyzdan öň dilek etdik. Hudaý hemişe bize jogap bermäge taýýar. Ol bize mukaddes sözüniň üstü bilen şol kömek etjekdigini bize wada berýär. Ene bu barada Yohanna kitabynyň 16-njy babynyň 13-njy aýatyna şeýle diýär. Emma hakykat ruhy gelen wagty sizi tutuş hakykata alyp barar diýär. Haçan şol hakykat ruhy gelenne, ene bu bizi tutuş hakykata alyp barýar. Mukaddes ruh hakykaty bize aýan etýär. Ene şu Yohanna 16-13'te İsa gepläp otyr şol entek haçta ölmediň öň ýanyna aýdyn sözü şol. Ol indi men haçta ölmeli diýip öz şagirdlerine aýtdy. Men haçta ölüp 3 günden soň dirilip öz atamyň ýanyna galýan idi, göge galýan. Göge galamdan soň men size kömekçi mukaddes ruhy ýollaýan idi.
mukaddes ruh şuwat bar. İsa Mesih'e iman etdi bilen ol biziň kalmada ýaşaýa. Hem mukaddes ruh bide Hudaýyň mukaddes sözüni okumakda kömek etdi. Ol şol Hudaýyň eýýän bize ayan edilen sözüni şo ýerde şo söze nur saçyp bize düşünmäge kömek etdi. Ene şol mukaddes ruhyň esasy roly. İsa Mesih oňa mugallim hem diýdi. Ol hakykatçy, hem köşeşdirji, hem maslahatçy. Onu İsa Mesih mukaddes ruhy şeýle atlar bilen atlandyrdy. Şoň üçin hem ol bize her sapar Hudaýyň mukaddes sözüni okumaga oturan wagtymyzda kömek etmäge taýýar. Dile getýär şeýle, soň Hudaýyň sözüni açyp okap başlaýar. Mukaddes ruh size okan bölümingizde Hudaýyň isleýän zadyny aýan etýär. İsa Mesih hem şeýle diýdi. Mukaddes ruh gelenne ol size men aýdyp oturan zatlarmy, şol öz sözümiňiz bilen aýtýan zatlarmy size aýan edip, şol mukaddes sözde aýdylan zatlar has aýdyň düşündirer diýdi. Aýdyň düşündirer diýär. Dilegden soňra siz tutuş bölüm okuyaňyz. Ene mysal üçin 1-nji Yohanna kitabynyň 1-nji baby diýeliň. Şo ýerde siz bu bölümi alıp şonu okap bilýäňiz. Mysal üçin şol 1-nji bölümini şo ýerde Yohanna kitapda nur barada gurun etdi. 1-nji aýatdan 4-nji aýatlar aralygynda. Ene şol dolu bölümi siz okamaly. Dolu okamaly. Ondan bir gedek däl, bir näçe gedek okamaly. Men şol 1-nji Yohanna kitabynyň 1-nji babynyň 4-nji aýatyny tidiň bilen mysal alyp görýän, şonu özüňiz okap bilýäňiz. Şonu dolu okap bir näçe gedek okaň. Diňe bir gedek däl, gaýta-gaýta okaň. Soň şonu siz kontekstde dolu düşünýäňiz. Kontekst näme şol bölümde näme barada gurun gitdi? Esasy pikir näme? Ene şoňa dolu düşünýäňiz. Kontekst diýmek bu esasy pikir. Esasy pikir. Diňe bir aýada okap netije çıkarmak isleseňiz siz ýalňyşlyk etýäňiz. Hudaýyň sözüni hiç açan siz Hudaýyň sözüni okana, Hudaýyň mukaddes sözüni açyp diňe bir aýada alyp bu men üçin diýip bilmeýäňiz. Täbi kontekstde esasy pikire siz dol düşünmeli. Şu kitap kime ýazylan, näme üçin ýazylan, näme barada gurun gitdi? Ene şu zatlara dolu düşünmeli. Haçan şu ýazylan? Şu ýerde aýdylan zatlar näme üçin aýdylyp otýar? Ondan soň siz diýäňiz, bu men durmuşymda nähil bolup bilýär diýip soň şo tekste dolu düşüneňizden soň siz öz durmuşyňyzda nähili ulanjakdyňyz barada pikir etip bilýäňiz. Tutuş bölümi ýa-da şu tutuş baby bir näçe gedek okaň. Hiç haçan diňe bir aýada almaň. Bu gaty näme dogry? Soň bir näçe gedek okap, şo näçe okudyňyzça şonçuda mukaddes ruh size şol bölüme ýa-da baby düşünmäge köp kömek etdi. Şonçuda köp kömek etdi. Näçe tapar okudyňyzça. Siz hayran galarsyňyz şoňa. 1 gedek, 2 gedek, 3 gedek, 4 gedek, 5 gedek şol bir bölüm okap, her sapar okaňyzda mukaddes ruh size bir zat açyp görkezýär. Her sapar. Täbi Hudaýyň sözü hiç haçan könülmeýär. Hemişe täze. İsa Mesih'in özü şagirdlerine diýdi. Yohanna kitabynyň 6-njy babynda men diýen sözlerim näme diýär? Bu ruh hem durmuş ýaşaýyş berýär. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Her sapar Hudaýyň mukaddes sözüni okap, haýsy kitaby, haýsy bölümde okaňyzda da şol her bir sözüň ruh hem ýaşaýyşdygyny ýatdan çykarmaň. Ol bize durmuş berýär şonu okamada. Şoň üçin hem her sapar okaňyzda şol bir bölümi 5, 6, 7 gedek okaňyzda Hudaýyň mukaddes ruhy size täze hakykatlary açyp görkezýär. Şol bir bölümden. Özüňiz şu dile bilen, pesbärlik bilen Hudaýyň merhamet tagtyna ýakynlaşyp dile edip okasaňyz, Hudaý size öz hakykatyny açyp görkezmäge taýýar. Men şonu öz durmuşymda da görýän. Gaty Hudaý gaty täsin. Gaty beýik mugallim ol. Mukaddes kitaby okaňyzda hemişe ýanyňyzda ruçkaňyz hem defteriňiz bolmaly. Bu gaty wajyp. Hemişe. Diňe bir Hudaýyň mukaddes sözi däl, eýsem ruçkaňyz hem defteriňiz hemişe ýanyňyzda bolmaly. Öwrenýän hakykatlaryňyzy defteriňizde ýazmaly bolýaňyz.
Näçe tapar okusaňyz ama her tapar bir täze zat size açylana, şonu depteriňizde ýazýaňyz. Men size şu wagt bir zat öwretmekçi, şu depteriňizde 3-4 bölüm bölüp bilýäňiz. Birinji bölümine mysal üçin Ata Hudaý hakynda hakykat, Ata Hudaý diýip ýazýaňyz. Soň şoň aşagynda Ata Hudaý hakynda näme hakykatlar tapan bolsaňyz şonu ýazýaňyz. Ýene bir bölüm açyp bilýäňiz. O ýerde İsa Mesih. Soň şoň aşagynda İsa Mesih barada okan bölümňizde näme öwrenen bolsaňyz şonu ýazyp bilýäňiz. Ýene 3-nji bölümde siz Mukaddes Ruh diýip ýazýaňyz. Soň şoň aşagynda Mukaddes Ruh barada nähili hakykatlar tapan bolsaňyz ene şonu ýazyp bilýäňiz. Eslenlik tapılan hakikatlary. Ene soň ýene de soňky ýene bir bölüm şoň goşup bilýäňiz, soraglar. Oňa soraglar diýip ýazýaňyz. Soň soraglaryň aşagynda sizde nähili soraglar bolsa, okan wagtyňyzda sizde nähili soraglar ýüze çykdy. Şonu her bir soragy ýazýaňyz. Her bir soraglary ýazyň. Ene şol okan bölümiňiz barada düşünmeýän ýeriňiz bolsa, şonu hem siz ýazýaňyz. Soň şol aýady ýa-da şu sözi beýleki kitaplarda şu barada näme diýär. Soň beýleki kitaplar bilen deňeşdirýäňiz şonu. Ene şonu size beýleki kitaplar bilen deňeşdirip, beýlekler okap, Mukaddes Ruhdan dilegetdiňiz Hudaýyň sözi size düşünmedik zadyňyzy düşündirmäge wada berýär. Ýöne biz şoňa wagt tapyp, erjellik bilen, bar üns bilen Hudaýyň sözüni okusak, Hudaýyň Mukaddes Ruhy bize hemişe kömek edip, Hudaý biziň soraglarymyza jogap bermäge taýýar. Siz iýdi giderli Hudaýyň Mukaddes sözüni okusaňyz, beýleki kitaplaryň, aýatlaryň üstü bilen siz hükman jogap taparsaňyz. Men öz soraglarymyza şeýle jogap tapýan. Ene mysal üçin şatlyk sözi diýeli, 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji aýatyna dolup taşýan şatlyk barada gurrun etdi. Soň men şol şatlyk barada beýleki kitaplarda näme diýär, beýleki aýatlarda. Sebäbi şatlyk bir näçe gede Hudaýyň sözüne gaýtalanýar. Beýleki kitaplar bilen deňeşdirip, şo ýerde de men şatlyk sözlerini tapýan beýleki kitaplardan. Soň bu maňa giňişleýin şatlyk barada düşünje berýär. Sebäbi biz bir kitapdan soragymyza jogap tapyp bilmeýäs. Biz Mukaddes kitabyň ähli kitaplaryna seretmeli. Beýleki aýatlara seredip, soň öz soraglarymyza şeýle jogap tapyp bilýär. Soňam şol Hudaý hakynda, Ata Hudaý, İsa Mesih, Mukaddes Ruh hakyndaky ähli öwrenýän hakykatlarymyzy ýazsak biz olaryň hersiniň uroluna, etýän işine gatygy düşünýär. Hem şonu okap bilýär. Her bir tapan hakykatlarymyz, her bir kitapdan, her bir babdan, her bir bölümden. Şolaryň etýän işlerine dol düşünýär. Hersiniň uroluna, hem olaryň birige bolan gatnaşygyny biz gatygy düşünüp bilýär. Ata Hudaý, İsa Mesih, Mukaddes Ruh. Şolaryň özara gatnaşygyny biz dolu düşünýär. Şol hakykaty ýazsak. Ene men şoň üçin her bir öwrenýän hakykatlaryňyzy ýazmaga çagyrýan. Şonda biz dolu Hudaýyň sözüni düşünýär. Hem şu soraglaryňyz hem işe düşünmeseňiz ýa-da şol okuyan bölümňizde düşünmedik aýadyňyz bolsa ýa-da sözüňiz bolsa, soragyňyz bolsa, şonu hem işe depteriňizde ýazmaly. Hudaý size şu zatlary öwretmäge taýýar. Ol bize garaşýar. Öwretmäge garaşýar. Haçan her sapar biz oturamyzda Hudaý hoşal bolýar. Biz şoň sözüni öwrenmek isleýär, sözüni öwrenmek bilen Hudaý has hem gowtanamak isleýär, hem Hudaýa has ýakynlaşmak isleýär. Ene men häzir siziň bilen şol Mukaddes sözi okamagyň 3 ýoluny seredip geçmekçi. Ene şol ýönekeýiji 3 ýoluň üstü bilen biz köp hakykatlary öwrenýär. Haçan da biz şeýle erjellik bilen, jan tenden ihlas bilen Hudaýyň sözüne ýapyşsak, ol bize hüwes bilen öz hakikatyny aýan etmek isleýär. Siz bilýäňiz, Yeremia peýgamberiň kitabyna o näme diýdi Hudaý? İsraillere ýüzlenip otyr, siz meni agtarsaňyz, siz hükman taparsaňyz diýär. Bütün ýüregiňiz bilen meni agtarsaňyz, siz meni taparsaňyz diýär. Şoň üçin biz şu Hudaýyň Mukaddes sözüne ýakynlaşamyzda, onu bütün kalbymyz bilen agtarsak, bütün güýjümiz, janymyz, tenimiz bilen agtarsak, Hudaý diýär, siz meni hükman taparsaňyz diýär. Men siz şeýletmäge çagyrýan. Ene şol 3 tane ýoluň birinjisi gödökçülük. Ene şonu biz näde edip bilýäs?
Hudaýyň mukaddesinden okany şoň birinji ýoly, gödekçilik ýoly. Bu birinji ýol ýöne gaty wajyp ýol. Gödekçilik ýoly gaty wajyp. Hemem şol gödekçilik etmeklik, Hudaýyň mukaddesinden gödekçilik etmeklik bu gaty uzak wagt alýar, uzak wagt. Gödekçilik edemizde ene siz şu soralara jogap bermeli. Şu soralara jogap bermäge taýýar bolmaly. Ene Hudaý kim? O näme etýär? Kime meňdeş? Hem men oňa bolan gatnaşygymda nähili hereket etmeli. Ene siz şu arada oýlanmaga çagyrýan men şu 3 soraga. Gödekçilik edeňizde hemişe islenli kitap bilen şu 3 soraga jogap bermäge siz taýýar bolmaly. Hudaý kim? Näme etýär? Ol kime meňdeş? Men Hudaýa bolan gatnaşygymda nähili hereket etmeli. Öz gatnaşygymda nähili hereket etmeli. Şu soralar barada oýlanmaga men sizi çagyrýan. Ene her bir bölümi islenli kitabı ýa-da bab okaňyzda siz seresaplyk bilen näme diýilýändigine hem nähili aýdylýandygyna uly üns bermeli. Näme diýilýär şu bölümde? Mysal üçin 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji baby diýeli. Şoňa diýär şu bölümde näme diýilýär? Hem nähili aýdylyp otyr. Biz şoňa üns bermeli. Her bir aýdylýan sözi okan wagtymyzda. Siz muny teksti okaňyzda şu soragyň üstü bilen etip bilýäňiz. Haçanda siz bir bölüm ýa-da bir baby islenli kitap okaňyzda siz şu soraglar soramaly. Kim, näme, nirede, haçan, näme üçin, nähili. Her bir kitap okaňyzda. Şol ýygydyr Hudaýyň mukaddesinden okaňyzda hemişe şu soraglar soraň. Hemişe. Kim? Kim barada gurun edýär? Näme bolup geçýär? Nirede şu waka bolup geçýär? Haçan bu bolup geçen? Näme üçin bolup geçýär? Nähili bolup geçen? Ene şol awtoryň pikirleri barada, hem şol awtoryň ýazýan zatlary barada biz hemişe oýlanmaly. Ene şeýle soraglar siz sorap bilýäňiz. Mysal üçin 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji baby. Awtor kim şu ýerde? Ol kitabı kim için yazan? Yevreýler üçinmi ýa-da Yehudi däler üçinmi? Bu kitap iman edýärler üçin ýazylanmy? Ýa-da iman etmedikler üçin ýazylanmy? Bu aýratyn bir adama ýazylanmy ýa-da aýratyn bir halka, bir gruppa ýazylanmy? Näme üçin şon awtor ýazypdyr? Ene şeýle soraglar biz sorap bilýär. Hudaýyň mukaddesinden okamyzda. Şoňsy bilen biz köp zatlary öwrenip bilýär. Men şu gepleşigimi ýene-de 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babyny siziň bilen bile seredip, eniki gepleşikde dowam etmekçi. Şu gün biziň gepleşigimiz tamamlanýar. Häzirlikçe hoş, sag bolun. Senin adında günem ýoldy. Bütün kalbimi sana tapşırdım.